Sen kim? Nereden? Yine deseydi. Aşgabat'tan. Gülçinar täçe entegemlerlejeyim diýenmi? Ya şu ada diyem o. Şok näme diýen? Şu ad başka bir diyen olaymadı. Sen näme diýen? Men öydäkä diyen. Pensiya näçe manat? Şunça ulmajak bolma bolmadı. Huh. Yeterlik berýärler. Ýaşaýar. Gülçinar täçe sen bilen fit etme üçin näçe manat berdi? Ey, işte berem bak, bir birimde. Muhna. Aa. Puşman edýän fitin barmy? Hay yok. Hertinin öz ozakly yerler geçti. Arzu edýän fitin barmy? Niza domu sabet. Öňem fi daýdamda men arzu edip aýdamak, yani bolup gidýär durmuşum öýle. Ertedi şoňa bolsa bolar, bolmasa bolmaz. Jason bilen iki geze gepleşik çekipsiň. Şoň birinji seriýasy nerede? Ay, öyle mi? Çıdaşı da aytıp koyurdular onu. Şennem boldy. Bilem o. Ondan sonra aymadım. Ýadyňdan çykdym. Yok. Menden hem erkim sonraya nir dedik. Menem bilem o nir dedi. Men aýdaýyn nerede? Ayda. Telegram kanalymda. Onu ayır. Kiçicik böleğini koyup geçelim. Yaşlı uyatlar. Böyle. Sana sungat işger deyip bilesmi? Sunut. Ova. Ne o? Plagiatlamak sungat mı? Plagiatlamanın görünüşleri var da. Näle? Ay ne? Bu adın hedirlik. Cover değil ya. O. Remix değil ya. Megamix değil ya. Reproduce değil ya. Adı kan inne plagiat ne modu. Ba yok diyecek ka yani. Edil yaplap yatamlak da. Hala aydım mı? Ay şula yorar oldu. Kâvar kişiler yalım. Attan tutup duracak gör. Ne maksat bilen plagiat edýän? Edil şu ada edemoktun afterski işleyen 4 yılını. Paçti. 4 ýyldan beri täze aýdym ýükleýände. Aa. Nerede dinlep bolýar olary? Ay bak, kılık nemelerde, saatlerde falan. Aydım, son dedi. SAS platformasında barmy? O platformalarda, bak. Täzeler. TikTok kanalım dememde, YouTube kanalımda var TikTok. O ya. Ara. Kto iş tutnaydı ya Google'u yine deseydi deyip yazsan rıtayda emme tarihim çıktı. Tan alýan, ýöne plagiat bolmadyk awtorski aýdymlardan haýsylar bar? Sudurum gitti. Birinci bilen DCBG bilen. Hoş haliyarım. Rövşenlen ondan edil şolong urvinne baran aydımlandan farkı var ha. Plagiat del. Şo da oldu. Biraz gyn sorakmydy men. Indikisine geçelim. Jason bilen birinji gepleşiňde, ýa ikinji gepleşiňde men Ahmet Damdam kursdaşym diýdiň. Ya Şo bilen haýsy ukurda okadyňyz? medeniyette, medeniyet institutunda bile oturdum. Awtorski aýdym ýazmak uğruna biraz syptyrdyňyzlar mı? Yok, ol
o medeniyetde koyaka ay mena bular ýaly bir belli aýdamçy bolar meýdam okdum ama işne bir palepdi taň birden töweleme galyp gitdi şeýdi o gowy olan Ahmet ýok yetenge ýok maşina mı öyle mi Maşynda gezdirdi mi? Aylanyp da mene on Hudaýlanasyň mele, olam menki daýlanasy gelýär gara. Sende näli maşynyň bar? Mene Chrysler. Chrysler C3. Özüňi rapper diýip hasaplaýanmy? Rapperçylykdan tanalymda men rapyň üstüne tanalym. Aslında Türkmen fana şeydi deyip rap aydımlanmamı üstüne tanalım. Öyle son aydımçı ol. Kıttım yani şu adam arasında rap aydayan 50-50. Edil konkret mi rapper derler 50-50. O son adamın oraya o aydım son adam. Aytmalarını aydar. Halk aydımdan alanını aydar. Top 3 Türkmen rapper. Yine deseydi Matt Cigarik men üçün. Ete men üçün. Halk üçün bilemo. Получается, Türkmen rapte Karol sen. Конечно. Son gözlep taptık. Karonanı varlıktır. Mektep deyip aydım çıkarttırlar ha neyme mektep zat. Kim çıkarttır? Ay Mara YouTube'da üç baydiyalar ha rapperler espiter ama emmeden ma. SPT rapper mi? Hayır. Olam rapper. Rap aydiya da emme stilem aydiya olam men yani. Esat rap. Hip hop neyme yolcu aşıban. Son aydıktırlar mektep aradı nem deyiptir. Ya mektep bizim mektebimiz neme rahat deyip. Tuğleme şonu gördüm men rapçılar kene şu klipte gördüm de Türkmenistan'ı. Dine rapçı kene ya. Sen nem için çağırmadılar şu rap aydımına? Olur var ha. Bilemok da olur. Başka dünyada yaşayan olaymadı. Bizim rap aydıp başlanmadı şu an 25 yıl oldu. Olan mektep diýende öwre bilemok da bizden 10 ýyl soňra başladylar. Bir mektep, bir halipa diýip aýdýarlar oly. Öz-özlerine. Получается так. Sen şu fite çağıran bolsalar fit ederdiňmi? Meselede. Sen mektep şeydi diýen ortalar ederdim. Fikiriňçe, nämçe seni çağırmadılar? Nämes? Tijolu вопрос. Şu döwrüň aýdymçylaryna, şu döwrüň show biznesine barda derece pul öňde. Birek filançyk, birek ýatlamak, halipalar filamak, hormat goýmak, o zatlar soňky planda. Gynansak da biziň şolar ýaly soň otmy şu. Soň aýdymçylar şolar. Şu mektep diýen aýdymçylar. Barsyna hem pul gyzyklyma. Edilmen barsyna diýiljekkä, olar men dogry aýtsam tanamam köpsini ýöne. Tanamok diýip tanaýan ýöne gatnaşamak adam ota. Kaq aýdymçy köpmünde görýän. Köpsini göremek ýöne. Получается так. Pulun peşinde barsın. Men şolaň mesela üçin şolaň biri men olan bolsam, men ýalagam hakykatdan hem mektep diýilende начало нулевых biz başladyk da konkretno professionalny klip edip daşary ýurda gidip İstanbulda da klip düşüp şeýdi rap aýdyp
şolar ýalapdyr aýdymçylar. Ba bolsa hormat toýup çağırardım. Hökman. Men özüme, men bilemem. Her kim özüň ýaly. Mysal üçin kimi çağırardın? Edil biz döwrümiz bizden başga büyük köşk bar. Rem ýok, dogrymy aýdym. Kimler bardy? Big Daddy dip bady. Onun biz çykdyk. Yine kim vardır yine de ben. Aman DJ vardı aydiyadı, olam rap aydiyadı. Son bir üç bir Azadora vardı. Marda. Şatlyk Nuriyev. Şatlık kendi rap ayda nokta olam aydiyat da yana şatlığım Halipa Maladet olam ben çok hoş kalaydım. Şol işledi after şol aydım. Kakrat gowul şu atyan sonra verdin ha afterski işleyendi. Sudurun gitti aydımmydy işlemizde inisiativa DJB'den ne? Hoşgaly işlemizde Şatlyk Nurdan Şatlyk Nuriyev işläp berdi heňini tapdy sağdan işläp berdi. Şeydip aydarsyň diýdi. Получается onu after. Dedi ona yerine getirdi. Röşenmen. O şol Şatlyk wa aman onuň ýene kim diýdim men Big Daddy wady onuň Azadora başga ütgeşme kelläme gelene doýmaz. Şodur. Bete начало нулевых 2000'den başlap 2005 aralyk 2006 2006-njy ýylda men Medeniýet institutyna girdim, şoňa çen rap aýtdym. Soňra kowa gerip oja bir açyk ýolmy tutdum. Näme hiç gaýsaňyzy şo fite çağırmadylar. Şolaň wara bir görümde şu soraň beräýmedem. Bilemem. Ya silaň ok, ya. Silaň okmy ya, ýukur ýaňyzmy dip. Sonra bererni, bir ýerde görsem näçe. Sorama. Fikir et oşu berdiň diýip. Jogabyna garaşýan. Haterlary näle seredýän? Olama mara şerhilekde belli bir adekvatnylary var, neadekvatnylary var. Belli bir näme jogap berýär. Haşe Türkmen mediasynda halamayan adamlaryň barmy? Ýa-ni mektepden başga. Yo, mektep men halamak diýmedim ha şu wagt. Prosta hakyky mektep den soň çykanlar da bar. Düşünýärmi? Edil Türkmenistanda rap diýilen sunmada başlamdan ýanky adamlar da tanap geçen. Ondan olar özleri indi özlerine biz mektep inniki raperçilere inni kaydamçılara biz mektep diýip aýtdyklar şeýleden manysyny alaňda anasam diýile tenitak men şonu aýtjak boldum men olar halamok diýip. Nerede giyinýär? Men mi? Dogry maýdyn men wara şu nirden planlan aýpysmy danýardan olar ýaly. Kak мне удобно, где удобно. Alyan tapadio. Men sana da bir maslahatym bereýin. Bir kararda Buka magazin var. Eyniş. Buka. Aha. Şeýle barýan. Çotkice futbolkalar alyan. Вообще спортивный eyniş gerek bolsa hemmiz adam şuktayda var. Перчатка diýer, tam gruşa, любой adam bar. Sen adam vermelim var. Awa berýär. Bale. Özüňi tanymal ýyldız duýanmy? Elhamdülillah. Ya. Yo şu wagtda özüňi ýyldız duýanmy? Bir ýyldız bolan adam, menime aýdyna, bir ýyldız bolan adam bir döwründe bir stadion ýygnap, 2-3 seans konsert berip adamlar gapyny öp, aýna öp şeýdik girýärdiler ben konsertden. Şonu öz durmuşyny gören adam, oja etnaf всю жизнь. Ona aýryp bolmaýar. Oja özüň polygom ýerlerde.
edilmen ýyllar diýip kellen beýtdirkeden öz içinden özüň şo duýuga alyp sen aýryp bolany. Näçe könek balaň bar? Sana görem, diýgreme olay badyr. Haýsyny giýeninde adamlar köp tanaýa. Ta, munyň o pikir. Ýöne şu L'Oreal şaltay baltay variant diýende men şuňa, şu L'Oreal şaltay baltay ýeninde o tanýar. Eýle kostyum balap toýa baramda bir kil şofeýdim şo diými? Seyrediyorlar. Tebe hoca ben klip da hatta öňden çykamda adamlaryň gıladyna şu L'Oreal variantda galan. Aydymçy karýerany kaçan tamamlajak? Umuman neme ýolumy karýeramy. Owa. Inte fikrimde ýok inşallah. Dem gelip dursa, gidip dursa. Aydar. Täzer, göredir. Dinleýijilerimiz begenler. Köp şey ýa men bir pursatdan peýdalanadym bele. Men üçin dene ata barada serýoz aýdymlaň sagalan barada beştan sağan. Şol şu maňa ýazýan dinleýijilerime ulfa bolsun aýdasym bele köp ýatdyrlar. Şu ýyl şon makul öldüm. Gece barada, dädem barada, gyýdym diýip bir aýdym çykaradym bele, oglum diýip bir aýdym çykaradym bele. Netip bolar inşallah. Parikmaherin kim? Parikmaherim aýolam bir dost oğlanlarymyň biri. Erweddel alýan ekeni, ýöne mesela ikinci maslahaty berjek. Oldboy diýip barber shop bar. Aşgabatmalda, Gülzeminde, Berkararda ve sana sertifikat, sogat. Çotkyja strижка edýärler. Sakalyňa ýok ekeni. Ýa sakalmy goýberem. Ýöne saçyňa go edip berýärler, täze stil isleseň, любой zat. Neme? Skidka vam. Sana muht seret, şo sertifikat muht. Owa. Gelen saçyňa muht jagas. Bol sakal murt gitdi ellemeýärsin ýa, goýberip. Spasibo. Minnettar. Old boy. Aşgabat. Mal. Aşgabatmalda, Berkararda, Gülzeminde var. Spasibo. Netip bolsa. Tanışlamla da aýdarsy. Tanışlaňa aýda oturma, tanışlaňa men aýdaýyn. Birinci 3 adam gelene muht strижка, polny kompleks muht old boydan. Aşgabatmala gelmeli ýöne. Birinci 3 adama. Gystanyň bölüm çykandan soň любойсy. Sen görmeýän tanışlamla. Men hemmesi görýärem. Bale, onna bale. Sen opşym uwerini gepleýärmi? Men gepleşende ba aýdymçylar bilen opşym blogerler ben şu belli adamlarla gülleşýär. Uwerini nagly awa çüýlep sonra berýär. Men sana sonra berip göreýin. Ber. Sen öwrenşän näme? Men näle nukak ya. Gurrun düşüp bolmana näle adam. Näle. Awa sebise eken. Mykmanyalym? Aynı öýden netije çykar da. Menden sormaly däl, onu agzalardan sormaly. Kommentariýada ýazyp geçäli olar. Yo men lichny öz sen bilen ýaňyladım bäle. Blitz soruklara geçes. Men soruk berensem maksimal tiz jogap bermeli. Bale. DJ mi ýa restorator? DJ, Rejissör mi ýa aýdymçy? rejissör, Belli bölli mi ýa tuda-süda? belli. Can Muratcan mı ýa Jigerek? Jigerit. Yakında näli täzelikler bar? Täzelik tak. Birinji bilen Gözelanlam Muhammedow bilen fiil işlejek bolup ber şu wagt. Awa maslahat etip koyduk. Ola birinji bilen. İkinji bilenem bir kiçirek proýekt ba
mini film etjek bolýar, autobiografiýa meň durmuşum barada. Atnola nähile başladym hemme adam. Bir kratka metrajny rejissörsk film. Şonu şu ýyl nesip boldy işlemekçi. İnşallah. Mende Telegram kanal var. Şu yerde ekskluzivni näme paylaşyp bilýäs? Ekskluzivni edilýärmi men bakalat ýok. Ütköşek içeride çıkmadık istat yok mu? Aydın bolsun, Aydın video olsun. Aydın ma çıkmadık. Ba, O da şu an yüklersin. böyle. Bir remix var, biram täze ma. Ağzalara hoş kal yarımdan başka yine de bir zatlar diyecek olsam deyip bilen. Ey ağzalarına birinci bilene kemmekçiň diýşenle öýünle maşgalatynda can sağlyk, agzy birlik, yrfar, döwlet, bereket. Esasanam sabır arzu edýän. Sabırly bolsaň, zähmet çeksen, ýagar rahmet diýär. Hemmelat bolar. İnşallah.